Assalamu alaykum mehriban tomaşaşlar. Asuda yurdumuzda, parahat vatanımızda her bir türkmen ocağında yattan çıkmajak täsirli, şatlykly, şowhully, şanly pursatlar gün-günden köpelýär. Ine bugünam nesip edenden bir döwletli ocakda toýlanýan, owadan bir doglangyny ýaş toý gutlamak üçin sürpriz hyzmaty ýola düşdi. Has takygy Rossiýa döwletini okap ýören Baba Murat bilen Gülnur'un adından mehriban jigisi Nurgeldiň bir ýaş toýuny gutlamana barýar. Bu bagty pursatlary meşhur Jeyhun Production size hödürler. Baba altın ýaşy demasyň, görülen ýaşyny versin. Allah jöngüleri salmasyn, durmuşam öýdýär odam bolsun. Taky gelece oğluňyň ýaşy demasyň, görülen ýaşyny versin. Allah jöngüleri salmasyn, durmuşam öýdýär odam bolsun. Ecedade sizem jana sag bolsun. Allah jöngüleri salmasyn. Baba altın ýaşy demasyň, görülen ýaşyny versin. Jöngüleri salmasyn. Allah jan taky gelece benim ýaşy uzun bolsun, görülen ýaşyny versin. Durmuşam öýdýär odam bolsun. Allah jan ejede janyň sag bolsun. Güleriň solmasyn. Ine mehriban tomaşaşlar, Köndürgen Jetrawynyň hakykat geňeşliginde ýaşaýan Geldime daganyň döwletli ojagyna geldik. Rossiýada okap ýören mehriban agtyklary Gülnur bilen Bamradyň adyndan ýöri tokutlak geldik. Geldime da assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Agtyklaryň adyndan gutlak geldik. Sag bol. Bamrat bilen Gülnur'un adından daşary ýurtda okap ýören agtyklarym. Getir sowgatlaryny, sowgatlar bar. İru hiç gerek bor. Bilip koýşuny. Seýnlap sen kakaňa hormat koýşuny. Seniň kimligiňe baha keserler, hormatlarlar ýa-da ýyzat eserler. Bil kakaň aňrysy seňe maňryňdyr. Gaňrylyp bakmagyn kakaň taňryňdyr. Öwren sen kakaňa hoş söz diýmäni, kakasyn horlanyň bolmaz imany. Erkedýänem bolsaň zemin asmany. Borçlusun sen oňa gulak asmany. Ýazyklymy, akmyň, onuň kowmusyň, ataňa agtygy, kakaň gowlusyň. Kakaň her sargyda kanun hökümdür, çagalaryň şahaň, kakaň köküňdür. Durkam didi ağlama barkam, zata vaat etmerin demalıp durkam, hatta gam çekmegin dünyada yok kam, şeyle mehribanly kakam sözleri. Ine Nurgelcan, motosikl sowgat daşary ýurtdaky okap ýören mehriban aгаň Bamradyň adyndan mehriban ejeken Gülnur'un adyndan. Nesip etsin jigi. Baktın göz yaşı bolsun gözlerinde. Yılgır yele, yılgır sen yele de. Baktın göz yaşı bolsun gözlerimde. Bugün doğulan günüm kutlu yarıf bedine. Şu gün doğulan günüm şartlanmalı bu gece. Bugün doğulan günüm kutlu yarıf bedine. Şu gün doğulan şartlanmalı bu gece. Emme oğlum ýaşy bolsun. Ýaşy dok bolsun diýim, uzak ýaşy görülen ýaşyny berdin, Süleyman Tahtyn berdin, iň bir peskin şu gün ýalyk bolsun. Musulman ogullardan bolsun, jan sag bolsun. Enem ýaşy diýmasyn, jan sag bolsun. Görülen ýaşyny diýin. Oğlum ýaşy uzak bolsun. Hem
mäňden ýetip etsin. Bappy gülli sag bolun. Taňra ýakaldy size ýetip etsin. Päpke toylarında, kulluk toylarında, berk toylarında şeydik oturmak hemmeňeden ýetip etsin. Bappa da köp sag bolsun aýdym. Bappa da Hudaý etirsin Allah jan uluk ýaşy bilen. Student oğullarım Bappy gülli soğuduğunuz için sag bolun. Nur iskanam ýaşy uzak bolsun, görje gowluk bolsun. Kutlu yarıftı bile şu gün doğulan günüm şartlanmalı bu gece bu gün doğulan günüm kutlu yarıftı bile şu gün doğulan günüm şartlanmalı bu gece Yaşım uzak bolsun, kutlu anlarım. Göreğinin yaşını verdin. Benim yaşım uzun bolsun. Uzak yaşa. Göreğinin yaşını verdin. İnnik toylağında da oturuver ali. Tappı kalkamam gelse. Ha, dökü oynayıstan oynayıs. Boluyum, al yaşım uzun bolsun. Çağrı yurcum, tekrar ettim. Toyunun başlangıcı olsun. Anha yaş toyu, bundan sonra sünnet toyu, gelin alma toylarına oturup elmi damaşı yaşlığın önüne saçaklar toya yazılsın. Nurgetsen yaşınam uzak olsun. Nurgül'ün yaşım uzun bolsun. Uzak yaşa. Ben sağ olun, tarafan. Şiim, Nurik yaşınıza bolsun, görjen gowluk bolsun Allah jan. Şunça hyzmat eden Bappy bilen Güllä sag bolsun aýdýar. Canlar sag bolsun olaryňam. Okuwlaryny atly abraýly bolup oturup gelsinler. Sizem sag bolun, şunça hyzmat edip gelipsiňiz. Siziň toýlaryňyzda gaýtdym. Sür bilen hyzmat eýeňe. şartlanmalı bu gece şartlanmalı bu gün doğulan günüm kutlu